Esselamu aleyküm hormatlı adamlarım. Garışır, baqi tarap yurdumuzdaki tədəlikler hem xavarlarla ben tanıştırayan vatan xavarlar gepreşimu dağışlayas. Gepreşimu'dan başında hormatlı prezident bu dağın garışır, kemişelik bir tarap turp mensanın yaraqlı uyuşlarının ferkerlerini, eskerlerini, ullukçularını ve xarvi taliplarini, xarvi taliplarini, xarvi taliplarini, xarvi taliplarini, xarvi Sizi Turkmenistan ruwaşyň watan ýelip aglan edilen ýylan 2-nji ýyllaryna berilýän Turkmenistanyň ýaralýuşlarynyň döredilmeginiň 20 ýyllygy we watan goraşygynyň güni bilen tüýsürek tutulýan. Bu bayram döwrütmeden garaşdyrylýany öz otyarlygyny, çäk bütünligini we konstitusiýa gurulyşyny gorap saklaýan ýaraglyw işlemeden merdana gerçeklerini bildirilýän uly anamyň çäkli hormatyny we ulur hakda edilýän aladalan aýdyň nişanydyr. Bir karar döwrütmeden watan goraşlary Bizi yurdumuzun iqtisadi kuvvetini arttırmak, kadınların üstünlükleri, ehlimun paraqatçılığı ve hukuksuzluğu berkitmek, dünyanın durutları bilen hoş niyetli katnaşıkları üstürmek, yaş nesli vatanımıza bulun çeksi söygu ve vipallik ruhunu terviylemek, amala şirliyyan tarihi işlen ehmiyyetini vaqid etmek maqid 2019 maqid etmek maqid etmek maqid etmek Bu ýylda ata watanymyzdan munun welege gullar ösmäge. Mehriban halkymyzdan bagtyar durmuşda ýaşamagyny unutdurlan maqsadnamalarymyz üstün ukly amala aşyrmakda merdana halkymyzdan watanymyza bolan söýgüsiniň we ihlasy zähmetiniň bizim güýç kuwatymyzy has da artdyrjakdygyna, döwletimizi rowaşyklara berjekdigine berkinanyň. Ýurdumyzy senagy taýdan kuwatly, durmuş iqtisadiyyat aydan ösen döwrüti öwürmekde, uly ösüşleri gazanmakda we berem tepkitlere yetmekde. Watan gorawçlarynyň manafip orny bardyr. Bir karar döwrüsiniň bagtyarlyk döwrüni ähli üstünlüklemeden, iqtisadi we medeni ruhy ösüşlemeden, halkymyň hal durmuş derejesiniň ýokurlanmagynyň binýady bolan muqaddes garaşlar bolýar. Emeşelik bir taraplamyda ata watana wepaly gullyk etmek ýaly borç

Biz xalqara atnaşıklarına kemişelik bir hukuk yağdayına berk eyeriyas. Dünyanın doğrultları ve xalqları vilayn doğusluklu, xoşniyetli qonşuluk atnaşıklarına alıp bariyas. Büyük yorulgular mehrivan xalqımızdan milli bəkriyitlerini, bir taraf doğrultumuzdan daşarı siyasi üsüş uğurlarını doğr layik geliyem. Dövlütümüz bu ordu dünya yurtları bilen, xalqarı ve sivit qurumaları bilen, paraxatçılın ve alalaşıların puhtolunurma uçun tağallalar birleştiriyem. Ödanı düşünüşmək hem də ananışmaq ısasan yan qatnaşıqları iyidir dərlə ötürəyə. Fevəri bu bizim xalqarı siyasətimizin strateq uğurudur. Fil gələcəkdə edir vətənimizin iqtisadi hem də siyasi bəxitlərinin ağtıvarlı qoruğunu amələ aşırıb, xarbı qatımı ağrarlı olub, dövlətimizin çək bütünlüyünü üçün etməyən xarbı fiyafi xarbı iqtisadi və xarbi strateq ısaslarını kəfiyyətləyən xarbi doktrinamızın yürülgülərini, üstünlüklü bir jaýet merseňiz. bu mukaddes borç we jogapkärlik gözüp, garaşy türkmen sanyň watan gorawçylaryna alanlar. Döwlet adam şünür diýen ýörelgeden uralnyp, türkmen sanyň harby hukuk gorawçy edaralarynyň, harby gullyklarynyň we işgärläriniň hemde olaň maşgala ýaşaýyş durmuş şertleri bar Şu täze we Türkmenistan Ruwaşyň watanyny bilen iglan edilen ýyllarda has öňüli ýaşaýyş şaýlarynyň 538 öýüň watan goraşyny berilmegi. Muňa aýdyň şaýatlyk edýär. Biz geljekde de ýurdumyň ýaraly uýşurynyň beýleki goşumlarynyň maddi enjamyny binýadyny berkitmäge we döwür baplaşdyrmagy bir karar watan bilen edermen goraşlar üçin zerur bolan ähli şertleri döretmäge aýratyn ünser. Hormatly watan goraşlarym. Sizi munun dilagam xarbu gorjumuzi qarışdyk kimishlik bi tarap turkmen sanan xarbu doktrinasyna laiqlykda alp barmalsyňyz. Döwletimizi gorumagy ähli zatdan belent goýmalsyňyz. Ata watanmadan nähwan halkymyzdan pulut galqany sarsmaz galasy bolmalsyňyz. Şöhratly taryhymyzda üç müjük ýygalaran merdana pederlemeden Yurt qoran gerçeklemeden watan sevgiligini, edermenligini, qaydusulligini we mertligini

Şuň ýurdumyza garwagy hukuk goraýy ýa-da edaralaryna mehmän arkadaşymdan göl çekin resmi namalaryny laýyklydy. Watan goruşyna degişli garwa atlandy. Huner derejelerini we döwlet hilalynyň goşuruluş dawraty bolup. Ol ýurdumyza gindikden bellänen Watan goruşy gün münasibeti bilen Davralarda Turkmenistanyň prezidenti ýurdumyň ýaraglyk güýçleriniň berin serkede başdy. Oşun generaly Gurbanowly Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk kengeşiniň geňişleýän mejlisinde öňüsiň başlangyçlaryny, şeýle hem döwlet başçylarynyň bu döwlet öňünde oýan möhüm gödeýpelerini üstünlikde durmuşa çykmak bilen meseleler ara alyp masalatlaşdyrylýar. Şeýle hem büýüdilimlerde geçirilen dawarlarda Türkmenistanyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň has tapawutlyny harby uluşlaryna hem de işgärlerini harby we ýürüýtü atlarda gatnaşmak, hunar derejelerini goşurmak hemde de ulary döwlet silahlary bilen silahlamak şäherde bilen goşdy. Gahrman arkadaşlarynyň taýlanyşy bilen ulary watan goraýjylaryny gün münasibetli otaglarynyň yerleşdirilýşi goýulanýan has öňüli ýaşaýyş şäherlerinden açarlan goşurulmagy harby hukuk goraýjy idaralarynyň işgärleri üçin aladanyň aýdyň Masalatlarda Turkmenistan Ruwashin watan ilip ıglan edilen yilin dowamanna yerini yetirilmeli iyislin meynamalara boyunca pikralishmalara boldu. Watan uqoroshulun gunnun ungu thirasinna geçirilin davaralli masalatlan dowamanna yurdumudun dünyanin ehli dörrutlar bilen xoşniyetli qatnaşiklarini ötirmaga xarbubu xarbubu

Müngüde mehriban halqymyň bahtlyar durmuşynyň üçin edilmegi, yurdumyzyň umumy weleýatym gollary weme onuň ögün tutulan anyk işleridir. Maşgulatlan dowamyny aýdym-saz we çykışlan hywanlaryň urulmagy, harby hukuk Öz wursly bayramçylyk öwüşi günü Türkmenistan'yň prezidenti ýurdumudan ýaraлы öwüşiňiň berimferkarda başlady. Oşunyň generaly Gurban Gulyberdimow hemmede we gol çekeni rifmini amrana laýyklygy, degişli harfy ahatlary, huner derejelerini we dogry feilolara munafyp bolunurlar, muqaddes harfy khatamy ýerine ýetirip. Munun weliýeti xalqmada, watanymyz we hormatly prezidentimiz aýkyr öwükten gullugy

Durut başlygymyza etkerlen hemde ferkerdelen öýlerniň muqaddes harby we raýatlyk borjyny gyşarnykda ýerine getirmek bilen muqaddes garaşlygymyň beýik gadananlaryny ber gowrajaklaryna türkmen döwletiniň milli beýikliklerini hemde howpsuzlygynyň mehriban halkymyzyň parahat durmuşynyň gowrugyny ygtybarly durjakdygyna inanmalary.

Olar türkmen halkynyň watan mody føýmek, gaýdysynlyk we edermenlik ýaly birnäçe häsiýetlerini hemde watançylyk gymmatlyklaryny münafif dowam etdirýärler. Bizim halkymyň müň ýyrlyklyň jümüşiniň gözbaşarlyan şöhretli we gahrymançylykly taryhy edermenligi hemde bu ýol joýu bilen beýik işleri bar. Bir karar durutmundan baxtalyk döwrünü edermeni ata waglamadan harw diýipleri, häzirki döwrüň ruhuny laýyk derejede

Türkmenistan Prezidenti ýurduňda ýaraлы we işleriň beren serkerde başlady. Goşun generaly Gurbanuly Berdi Muhammedowynyň çykyşlaryna belli ýaly, ýa şunlar menler, harby funktsiýalaryndan bilimlerini we tejribelerini el almalar. Watanyň haqygy watançylar bolmolar. Än parlamenti işlemi netijesinde harby gullukçylaryň künär derejeleri ýyl ýylyň ileri derejeleri ulanylýar. Oň harby süwatlygy kämilleşýär. Muňa gowry ýerde we deňizde ýerlerde esasy geçirilýän gorkulmy harby taktiki okuwlar aýdyň suwutnamalar. Ýurdumyzda döwletimiziň alaýraşdyryjylyk tiýatrynyň hem de diňe gowrunç häsiýetini eý bolan harby doktrina laýyklygyna harby hukuk gowrujy idaralaryň maddi enjamlaryny binýadyny berkitmek üçin ýerlerde geçirilýär. Döwletimizde harby gullukçylary we ulanyň maşgala adalary hakynda hemme taraplaryň alady etmek bilen harbylaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak, ulanyň gowuna jaýda ýerlmagy hemde edi watanymyzyň bähbidini tutan ýerli we hemme çekmek üçin zerur bolan şertleri döretmek boýunça çäreler görýär. Gadim döwürlerden beri türkmenler watan gowruşlarynyň süýgüşiň başarnyklaryna uly ähmiýet berdirler.

Mehrwan arkadaşımızın şahir payları vatan qoruşurunun bir can bir ten olub hurmatlı birin serkirdə başımız idi vatanımıza mehrwan xalqımıza ing sonqu demə çenli pək yürəkdən çunğur vəfadarlıq ilə xalal qulluq etmək zərur olsa bu müqəddəslər üçün şirin janı qayırman orta qoymaq barədəki janı jan borçlarını cavab kərçiliyini Dabara qatnaşanları xarbu qulluqşarı ulan maşqala adalarını dördüleyən əxil mümkünçlükler üçün xormatlı prezident vada çəyəkdil xoşaallıq bilirib, vatanmadan afı dolunu qormaqda mundun veləgəm xalal vəxmət çəkçəkdiklərini anandırdılar. Min Turkmenistanın qorunmaq ministerliliyinin xarbu qulluqşisi Marat Araf. Sözün başına xormatlı belin tərkərdaşı mədə, məhrivan xalqı vatan Türkmenistan'ın yaralı uçlarının dörüdülmeğinin yigirme deyilliği ve vatan oruçlarının gül münafiyetli tüy süreğiminin kutlayarın. Türkmenistan'ın yaralı uçlarının 27 yigirme deyil bolli. Bu mehlet tarih üçün köp vaqit bolmasa da, bu gitka dörü üçün de, ayratin de, berkarar devletimizin bahtiyarlı dörü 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 Hormatly belen serkardaşymyzyň durmuşa geçirýän har bir özgertmeleri, har hemde olaryň maşgala gadalar üçin gurup ulanmagy berýän döwrewap ýaşaýan jaýlary, edara okuw binalary, yaralı uçlarymyzyň düzümini häzirki zamanyň iň kämil harbi tehnikalaryny we yaraglaryny alyp bermegi biz watan gorawçylary bolan syynmaz anamyzdan we beýik hormatyndan nyşanlydyr. Biz bunun şeyle dığına, ınhaşuğun, Türkmenistan'ın yararlı işlerinin dördülmeğinin 27 yıllığı ve vatan koruşlarının günü münatevetli, Türkmenistan'ın korunmak ministerlerinin merkez terkleri oyunu, vatan koruşlarının devlet tiglerlerinin, hem de Novat'taki harvatlarının koğuşuruluş davaratına, hem yine de şayat da bu davarıl çeyredi. Nova taky patpalkovnik Harvard namına bolmak bagty etdi. Biz merdana vatan gorosulori, gelecekte hem şöhratlı tarihimizde öçmeyecek iz merdana pederlerimizden şol bir vaqtın özünde de hormatlı belen herkerde başıymızın göröldesinden görüldesinden nusk ediz vatanımıza, mehrivan halkımıza, hormatlı belen herkerde başıymıza ak yürekten vefalı kulluk edecektik mi de şu mukaddes gününü ınandırıyarız. Goy, garaşsız, bir taraf vatanımızın rövüşen gelecekti. agdy bir halkymyň ýagty ertir üçin taýty taýlary edýän hormatly bilen terkerde başymyň jany sag ömrü uzak bolsun ýurdumyň goranç kuwadyny ýokarlandyrmakda alp baryan işleri hemeşe rowaşlyklara üstünlüklere beklentin Garaşdyr Bakı bir taraf vatanmyda mehriwan halkymyda

tüýsüremizden gutlaýarys. Biz hoşnäýetli goňşçylygyň serhedine öwrülen dostlugyň serhedine ýetiwarly gorunyň üçin edilmegde hormatly beren serkardaşymyň taýsyl taýlarlaryny her adamda duýarys. Ine bu gün bolsa hormatly beren serkardaşymyň harwy ulgamda ýokary üstünlüklere ýe bolan Yurdumuzun watan gorowçulorunyň ensemetini döwlet wekillerleri bilen teleglädi. Watan gorowçulorunyň günuny munaatyp etli, edir watanmady mukaddas araçaýaklaryny gorawly üçin etgen sergichilerimiz hem olar çaty döwlet wekillerlerine munaat boldular. Seýle bahtiyar har ugullukçularyň hatarynda bolmaň meni çakyr berip, gulu mabalon jogapkärçiligimi hasda artyrdi. Munuň üçin hormat beren serkardaşymda Gahrman arka dağımıza, tüy sürümden çektin sağ ordulmi beyan ediyorum. Hormatlı belen serkardavaşiyemden dörüt yan dörü vap şartlarından neticeli pedalanıp doğuttağınlık serkardımızın el devril mesildiğini üçün ederiz. Hormatlı belen serkardavaşiyemden canı sağ, ömrü uzak olsun. Halkımızı işretli günleri alıp barayan, iyi lurt bekvitli işleri hemişe rovacarsın. Bayramınız kutlu Garaşsız, bak bir taraf vatanımıza, mehruvan halkımıza, Türkmenistan'ın hormatlı prezidentine, Türkmenistan'ın yaralı üstünün belen serkerde başına kulluğu ediyorum. Vatan gorukşorunun gönü münatibetli hormatlı belen serkerde başımıdan taaytıl taaylalar neticetimde Türkmenistan'ın gorunmuk ministerlerinin teyde binalar toplumayı açılıp ulanılmağa Bu olsa mehruvan arkadağımıdan, mukuddet vatanımıdan her davan yerine, cogapkarlı gorayan yurt gorukşulamıda, bu hünar bayramşorun münatibetli edin, Harpuglugçlarning bu bayramçylyk natiwetli buýsunça çykyşlary dawaran ähmiýetini häzir martdy. Şelede ýaňdan çykmajak we hä-nätiwetli watan gurygçylaryny ýerine etirmeklerini müqaddes watanmadan, ber karar durutmadyň, Baxtiyar ýelmidin we Günöçli diýarymdan waspyny ýitiren ajaýyp aýdynlar ýerine ýetirle. Toplumun açyluş döwründa atnaşany watan gurygçylary dürdülün mümkinçiliklärini, şahahatlary we wezipelerini Şugun Türkmenistan faýlawlary we sıra daşaryga geçirmek baradaky merkez töporunyň meýjegini geçirlem. Oly çykyp gideni meýjegin deputatlarynyň halk maslahatynyň we geňeşlikleriň agzalarynyň faýlawlarynyň taýýarlyk metodlaryna baxýany. Meýjegi merkezli faýlaw töporunyň agzalary we öň diwanyň işgärleri. Faýlawlary we salaşa daşaryga geçirmek baradaky merkez töporunyň ýa-da durdulan iş töporlarynyň gokilleri. Täýafe partiyalardan jemgeçilik guramalaryndan köpçülikleriň habar berişleri işlerinden milli sinçlar atnaşlar. Mezlisin gün tertibini öngda olcaq cengmetsilik siyasi şaharan geçirmek bilen bağlanışıqlı meseleler girdirli. Sultanlı odol çıxıp giden parlamentin deputatlarının, yerli halk hakimiyyat edarlarının ve yerli öde ödün dolandırış edarlarının ağdalarının sayla ularını 2019. yılın 31. martını yeşenme günü geçirmek meyilleştirirli. Dalaşkarları gör kodmök işlerine 30. yanvarda bağdalga verilir ve o 28. fevrali seni dovam eder. dalaşkerleri belliq almak işleri 9. fevralın 5. mart aralığında olur. Taylo hükümetini üçün etmeye ve onu yukarı uğra maşuluk derecesinde geçirir meygunuk turulun çeyrelerin meyil namatını ara alıp masla atlaşıp hem de onu tasdikla mezlita katlaşılar. Taylom hükümetini daki vaadne etikad işlerinin iyidin giderliliğini ketkitlediler. Şeylekin merke taylom toporunun ağdalarının mulayatlarda o asgava şakirine bir cemmetçilik fiyatı çeyrelerini geçirmeyi tayyarlik koyunca alip bariyy alip bariyy alip Mirket saylow toparynyň agdalary öňde bolýan joýumçylyk fiaty çärenyň yurdumylyg bundan meňlekde gullary ösmegiň öňe düzülen öňüň özgertmeleriniň durmuşaga sarylmeginiň ygtybarly binýady bolup durýan demokratik ýörelgeleri çuňlaşdyrmak ýolunda ki nova taý wazyp ädeme öwrüjekdigine ynanmylardylar. Tutuş yurdumyzyň ýönsü Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlarynyň ikisini taýlamak metodys durýar. Wilayat halk maslahatynyň agdalarynyň saylawlary, sayly okyrklarynyň üçsin, eýtarap, şäher halk maslahatlarynyň agdalarynyň saylawlary bolsa 14 sayly okyrklaryna geçirler. Seýlek hem gengeşlikleriň agdalarynyň taýlawlary taýlaw okruklarynyň ýüzünde bolar. Ses berme üçin taýlaw uçaklarynyň 188-si döredildi. Merkez saýlaw toparynyň meclisinde gelip gowjan habarlar nazar alınıp, bu taýlawlary geçirmek goýunça öňde yani durýan wazypalar esasyny başga da bir näçe gurama çulk meselelerini serdildi we olar goýunça degiş sözgütler kabul edildi. Şuň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde, zenanlar birleşişiniň merkezi, ýa-da şining 3-nji mejlisefi. Hemde kardeşleriň argalaşygyň milli merkeziň 4-nji mejlisetine şerleýär. Mejlislerde bu jemgyýetçilik guramalarynyň işlerini Türkmenistan ruwasynda watan bilen geçen ýyly mundan welaýäm esirmäň uruldy. Ara 1913-nji Mejlislerde esasany guramaçylyk meselelerine garaly, Zinanlar Birleşigini berkeden ýaşanyň mejlisiniň karary bilen Gurbanul Gelliýewna bayramy we pensiýa çykmagy sebäpli Böýük Gurbanyň başlygy diýipden boşadyrly. Bu diýipe Gurbanul Qaýqalyýewna ataýy we saýlanýarly. Kärdeşler arkadaşlarynyň milli merkeziniň mejlisiniň karary bilen Gurbanul Gelliýewna bayramy we şelekeme pensiýa çykmagy sebäpli kärdeşler arkadaşlarynyň milli merkeziniň başlygy diýipden boşadyrly. Bu diýipe Gurbanul Qaýqalyýewna ataýy we Qurbanul Atay we hormatly prezidentimiz Qurbanul Berdi Muhammedow Türkmen halkynyň awadanşylygyny gönükdirilen öňdürnä görüşlükli siýasaty, durly maksatnamalaryň we tasamalaryň durmuşa geçirilmegine ýetdirilip berýän ünsi üçin hoşallyk bildirdi. hormatly prezident we embassatonlaryň öňe ber karary durutmundan bagtly harlykde öwrnü bedew baýdan öňe wariýan güneşli diýär bilen şahar günjügini gurulup ulanylmagy diýen köp planly durmuş we medeni öünümçilik maksatly dogry hem owadan binalar şäherde öwülmädän milli bina garaşylygy goýdylar. Iri günmädäni ýer tiýerki eýşirätli we nurly bolan bu ýoljonly xafa begeldigi De görüsbaşçylygyndan taýlanyp gelen Güneşli ýarmyn şaýryndan dünýä ulgullaryna laýyk gelýän durulmaqdaýatly destgallar öwrülip ulanylmagy berliýär. Mung üçin Wolfa türkmen halkynyň mehirwan arkadamy da alqyşlaryny şaýa ýetirilmegi. Şeýler aýazyw işler döurtup, ahyry weýatyna geçilen hoşalyk maýfagynyň ýetilen çıkışlary anyk we ýeňiş Türkmenistanyň Döwlet medeniýet merkeziniň Döwlet muzeýine Watan goragçylarynyň günnäwagt synanndan terigi, ýurdumyzdaky paragy toýa aýdýy durmuşyga oramak, edermen halkymyň dörejiliginiň we taryhynyň käbirleri bilen garaşdy döwletimiziň gorunç güwatyny öpjün etmek boýunça toplumlyň maksatnamalaryy ýyldyry durmuşa geçirme köýnşi, gesirliýan işleri çykdylarynyri Türkmenistanyň Agrar Parteiýasynyň merkezidiginiň işiniň obu huzuurlu toplumynyň gorunmak ministrliginiň hemde Aşgabat şäheriniň berqararlyk etrapy häkimliginiň bilelikde guramogyna geçýär. Watan goragçylarynyň günüm natiwetligi esirlebi ol mertler watany beýgelýärdi ýyl watlandyryldy. Watan goragçylarynyň günüm natiwetligi esirlenen döwürler bilen utgaşýan çärelər aýratyn ähmiýeti öwleýär. Maglumatlaryň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň esirlenen matlagada iňin heýfet mahsus Döwlet Mehmet Azada adynaqy türkmen milli dünýä dilleri institutynyň tejribeli mugallimlarynyň görkezme tapaklary hem daşary ýurt dillerini okatyan mugallimlaryň hünärini kämilleşdirmäge ýardam etdi. Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Denarlar birleşiginiň merkezi giňeşiniň geçiren maslagy diýip, hormatly arkadaşymyň nutholuk eserleri döwürjilik ýoluna baýdalga diýilip atlandyrylýar. Turkman atlar dövlet birleşiğine kesirlen matlağa da yukur qalqınş mahtul folli. Aşkıva şehir medeniyet müdürlüğünün qoramoğuna hem şanlı fenelen davaralları bilen bağlı volli. Akhil olay teyakimliginin gurnamoğunu olayit merkezi Enev şehrinak medeni düğününe gesirlen bu koşarlıq matlağıdına, olayitin hemde itiraplın zemisil kuramalarının ve yaşlı netlin vekilleri idari kerhanalarda durlu kerhde dekme çeken işkarlar şeylikim yerli yaşayzilar gatnastilar. Matlaqda çıxış edenler bir qarar dövlətimizin baxtiyarlıq dövrünə hörmətli arqadağımızın baş olmağını, yurdumuzda təzə dünya ülkələrinə layiqlıqda qurulan yolun, təzə itraplın, şəhərçilin, ovulun kimdə bir-birinin qaşın imaratlarının barqa köp qurulanlığını qonşu ilə aytdılar. Davaranın duamını qutluq sözləri bilan çıxış edənlər hədir ki, vaqtda tatlaması işdən tüdülən 600 km uzunluq olan Aşqova Turkmanavat yuqur tiyillikli avtomobil yolunun qurulmağını, Turkmanistanın yol ulğumunu xatam qovulandırmağa şeylədə logistika xidmətlərin giyinəldilməyini və böyük yupaq yolunun uğru boyunca qonşu dövlətlər bilan sövdə iqtisadi qatnaşıqların xatam ötürülməyini gönüktürləndiyi doğrultusunda qonşu bilan aytdılar. Watan qorovsulorin gunna vaqsanib akhalulayt guya akbulda itirap yakimlikleri, itirap medeniyat bölimi, ashqabat sergit birikmedi, itiraun jemisili qromolori tarapindan gisirlen konsert milletin arkadao xormati prezidentimide, yurdimidin sarsmaz qalasi olan watan qorovsulorini suyguinin uya xormat sarpani igzilmedi diginin aydin sali Balkan olaytının xadar şehər həkimliginin Demokratik Partiyanın şehər komitetinin kərdəslər arqalaşıqlarının şehər birləşmətinin, xadar tərhət birikmətinin və şehər medeniyyət bölümünün vatan qoru müqotiyyət təratlı aydın təhəllə davratan yatdan çıxmacaq yaqımlı portatları bağaylıq vələn tapa Watan gorosulorun <laughs> günü münasibetli Demokratik Partiyanın Daşıgı Şehir Komitetinin yaşlı quramatının vilayet şehir gengişlerinin hem de medeniyet merkezinin bilelikli quramaklarına getirilen aydın davara qarwu qulluqsular, ferhetsi efkerler, qarwu mektebin oquwçuları uly hüwüs bilen Watan gorogçularynyň güni münasibetli Lewak welaýet merkezinde Seýitnazar Seýdadynyň döwlet saýly drama teatryna, welaýet we türkmenawa şäher häkimlikleriniň, türkmenawa serret birikmetiniň we garnizonyň jemgyçil guramalarynyň hemde welaýet medeniýet müdirliginiň gurnamaklaryny mert ýigitler gaýrat üçin dogulýa ady bilen gesilen dowra aýratyn maňmat muny ýolly. Seýitnazar Seýdadynyň türkmen döwlet mugallymçylygy institutuna harwy gullyk we talip ýaşlaryň gatnaşmaklaryna adam aýratyn täsirli bilen Mary Wolaytynda hem watan gorawsylarynyň güni münasibetli geçirilen şäherler giňermeýe bolýar. Watan gorawsylarynyň güni münasibetli ýurdumyň ähli ýerlerine, beýik watançylyk urşunyň weteranlaryna we ve urşuň ýygyny galan mährim dinanlara ýürütöýlerini aýlanyp bayramçylyk sowgatlar goşurly. Çünki bir qarar döwletimiň bagtiýarlyk edermen ata-babalarymyň harwy däpleri häzirki döwrüň ruhuna laýyk derejede kämilleşdirilýär. Eger kunlarda giňerde geçirilen sport beýleşikleri ýurdumyň ähli kunjuny urşap alýar. Ýarışlarda ýokary netijeler gadanmak efraty wüzipe bolup durýar. sport we ýaşlar teatry ýurdumyň milli olimpiýa komitetiniň bilelikde guramagyna paýtatymyza figuralyň tipmak boýunça Russiýaly meşhur hünärmenin gatnaşmagyna geçirilen okuw türgelleşigi öz wagtly üstünligi betleniýär. Bu çykyşlar türgellerimiziň barha kämilleşýänini görkezýär. Türkmen ýaşlarynyň çykyşlarynyň hünärmen tarapyndan ýokar baha münasip bolmagy gowundyrjy ýagdaýdyr. Sportyň bu görnüşini ýurdumyzda uly ösüşe ýa bolmak ýeňişlere tarap öz bolşy badalgadyr. Hünärmenleriň aýtmaklaryna görä türgenlerimiziň ähli wagtdaky netijeleri, ihlasy bilen sebitleriň ödenýär. Sportyň islenlik görnüşinde ýokar netijelerin gazanylmagy ýerinde türgenleşige tejribeleriň artdyrylmagyna bagly bolup durýar. Ähli ugurlarda bolşyaly sport babatda hyzmatdaşlyk, tejribeleri öwrenmek täze üstünlikler bilen baglydyr. Galyşlaşmak boýunça ýurdumyň birinçiligi almak ugruna sport we ýaşlar sehat ministrliginiň Balkan welaýatynyň sport we ýaşlar sehat baş müdirliginiň goramagyna geçirilen ýaş ýüreň netijeli boldy. Gadyqly hiýeti bilen tapawutlanan ýaryş ustalaryň kemale gelýändigini aşkar etdi. Birinçilik ugruna beýatlaşyk türgüllerimiziň halkara ýaryşlaryna taýýarlygynyň özgörüşli Paýtatymyzdaky döwrewap Alimpe şäherjeginde Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň guramagyna sportyň durly görnüşleri boýunça geçirilen sport beýatleşdirilýär we görkezme çykyşlary örän täsirli boldy. Watan Warosorun günü münasibetli prokuratura işgärlärinin gatnaşmanyna geçirilen sport çäresinde türgüller SPORTUNG bir näçe görnüşleri boýunça öz görkezdiler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň ulaýatlaryna we paýtatymda Aşgabatda 26-nji ýanwarda saat 20-den 27-nji ýanwarda saat 20-ni boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanyşýarlar.

Günörtöw nordun telese konta 13 metre etdiýän şemal ýurup, howa gejetini 2-7 gradus gündizini 13-18 gradus, günörtö taraplaryna 20 gradus çen maýyl bolar. Marwola ýetini ýetgäpriýän bu howa bolup, günörtöw nordun telese konta 13 metre, käýerlerini 15 metre çen etdiýän şemal ýurup, howa gejetini 1-6 gradus gündizini 17-20 gradus bolar. Levak vilayetini ütkap bilen rutluk hava bar. Bunur tuğun ordan tiyedik sekundu 9-14 metr kayerlerini 16 metr için yetiyen şemal utar. Hava gecetini 2-7 graduz günnidini 14-19 graduz mayel bulur. Daşıgu vilayetini ütkap bilen rutluk hava bar. Ol, mürlul olma mümkün. Bunur tuğun ordan tiyedik sekundu 9-14 metr yetiyen şemal utar. Hava gecetini 3 graduz soğuktan 2 graduz için mayel. günnüdünü 8-10 gradus mayal bolor. Paýtatmyň aşgabatda ýetgä turýan burtuk howa bolup, ýerden ümürli bolmak mümkin. Gün örtüginiň ordan tele sekundy 8-10 metre ýetýän şemal ýol tutar. Howa gejetini 2-4 gradus günnüdünü 16-18 gradus mayal bolor. Şeýle-de ýurdun boýunça ýanwar aýynyň 27-sini 20 magnet hadisasynyň durnuklu ýagdaýda bolmagyna garşy. Merhaman adamlar, şunun bilen watan habarlary ýetmeşimiz jemleýär. Bir karar döwletimiň bagtyarlygy ýurunda atap watan Türkmen san ähli wabatlarda ötüşleri we seniýär. Ähli ötüşleri ýurunda bolsa halkyň bäxtiýeti çünki Döwlet Adem Şener Hoştagynyň ýa